Assalamu alaikum hurmatly garaşsyda baky tarap ýurdundaky täderlikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmeli. Garaşsyda baky tarap Türkmenistan döwletimizde hormatly prezident bilen paratatly ýolbaşçylygyna alynıp barýan işler berkarar döwletimizden bagtyrlyk döwrüne münasip ýörelgörü bilen üstünlikleri başlanýar. Munyň şeýleden hepden dowamynda wakalarym tutuş aýdynlygy bilen tasdiklaýar. 17 mayda paytahtymyzda hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow bilen ýurdumyza sapar bilen gelen Russiýa Federasiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň prezidenti Rustam Minnekanowyň arasynda gepleşikler geçirildi. Milli Tatarstanyň baştonyny mehmansoýer türkmen topragyny görýändigini şatdygyny aýdyp, Türkmenistan bilen Russiýa Federasiýasynyň arasynda ýolug bilen döwletara gatnaşyklaryň çäklerini üstünlikli ösdürilýän iki taraply hyzmatdaşlygyň netijeliki häsiýeti eýdigini kanagatlanma bilen bellädi. Hormatly prezidentimiziň teşkiýaly ýurdumyzy Tatarstan Respublikasy bilen özara behketli hyzmatdaşlyk ýörelgilerini, şeýle-de türkmen we tatar halklarynyň taryhy taýdan kemalygynyň medeni we ruhy umumlygyna esaslanan dostlukly gatnaşyklary baglanşdyrýar. Döwlet başçylygy Tatarstanyň başçylygyny öz adyndan we Türkmenistanyň ähli halkynyň adyndan Kazan şäheriniň 175-nji gimnaziýasyna bolup geçen we köp sanly adam pidalaryna hemem helekçiligi sebäp bolan paýjygal waka zirarly çuňur gynanjyny we medet berji sözlerini aýtdy. Prezident Rustam Minnekanow mähirli kabul edilendigi hemem iki taraply hyzmatdaşlyk meselelerini hemiş üns berýän üçin tüýsürekden hoşallyk bildirip türkmen liderine medet berji sözleri we şu agyr pursatda bildiren duýgdaşlyk üçin milli liderimize hoşallyk bildirdi. Belent mertebeli mehman hormatly prezidentimiz haýkatynyň aradan çykmagy zirarly ýene bir gezek çuňur gynanjyny bildirdi we ähli Tatarstanyň adyndan medet berji sözlerini beýan etdi. Döwlet başçylygy bildiren gynanjy we medet berji sözler üçin prezident Rustam Minnekanow minnetdarlyk bildirip türkmen tatar gatnaşyklarynyň ýyl-ýyldan täze mazmun bilen baýlaşdyrylýanyny, dörli derejedäki dowuşuklyň edildirli geçirilýänini aýtdy. Hormatly prezidentimiz dowuşuň iki taraply gatnaşyklary we umuman hoşnýetli goňşuçylykly türkmen Russiýa hyzmatdaşlygyny munun beýlegi puwtulandyrmagy ýardam berjekdigini anam bildirdi. Döwlet başçymyz Russiýa Federasiýasynyň prezidenti Vladimir Putin Türkmenistanyň wekiliýetiniň Russiýa Federasiýasynyň Tatarstan Respublikasyna bolan sapar mahaly beren gollaw üçin minnetdarlyk bildirdi. Milli liderimiz prezident Rustam Minnekanow Türkmen wekiliýetiniň sapar mahalyna bildiren mehmansoýerlik hemem oň resmi wekiliýetiň ýolbaşçysy Berdimuhammedow Tatarstanyň ýokary döwlet syýylygyny gowşuran üçin tüýsürekde minnetdarlyk sözlerini bildirdi. Şeýle-de hormatly prezidentimiz Russiýa alamlaryň koronavirus ýokunjyna garşy vaksinany işläp taýýarlamakdaky üstünligini bellädi. Hemem oň Türkmenistana iwerilen üçin öz minnetdarlygyny beýan etdi. Geňişlen düzümdäki gepleşiklerde hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow prezident Rustam Minnekanow we oň ýolbaşçylygyna wekiliýetiň agzalaryny Aşgabatda görýändigini şatdygyny ýene bir ýoly bellep, şu gezekki saparyň halklarymyzyň arasyndaky özara gatnaşyklaryň oňyn häsiýeti eýedigini we iki taraply hyzmatdaşlyk ösdürmek üçin puhta binýadyň bardygyny tasdiklaýanyny aýtdy. Milli liderimiziň aýratyn kanatlanma bilen belleşýäli häzirki döwürde türkmen tatar hyzmatdaşlygy ösüşiň has ýokary derejesine çykdy. Biziň netijeli gatnaşyklarymyz Russiýa Federasiýasy bilen söwda, ykdysady we meden insanperwer ugurlardaky gatnaşyklaryň netijeli häsiýeti eýedigini şaýatlyk edýär. Munyň özi ýokary derejede özara saparlaryň eýdigderli alşylýanyny aňladýar diýip milli liderimiz belledi. Döwlet başçylygy Tatarstany hyzmatdaşlary Türkmenistanyň ýalňyş energetik toplumyny, ulug-ulugymyny, hemem beýleki pudoklaryny amallaşdyrylýan ýeri düzümli taslamlary durmuşa geçirmäge çağırdy. Söwda, ykdysady gatnaşyklary ösdürmek barada aýdylanyna bolsa, bu wagtda ykdysady, ilmi tehnika we medeni hyzmatdaşlyk boýunça türkmen tatar iş toporuny möhüm orun degişleder. Soňky ýyllarda ykdysady hyzmatdaşlygyň ýokary dereje we netijeli häsiýeti eýedigini ýokary baha berýän ýurdumyz Tatarstan Respublikasyny ygtybarly hemem geljek uly bolan hyzmatdaşlyk hökmüni ikrar edip, işçiň gatnaşyklary giň ugurlary boýunça ösdürmäge taýýardyr. Tatarstanyň başçylygy Aşgabatda gelip görmäge çakylygy we iki taraply gatnaşyklaryň berkidilmegine hemem ösdürmegine eýdigderli öns berýän üçin milli liderimize hoş
hoşallyk bildirip, hemen pursatdan peýdalanıp, döwlet başlarymyzy we tutuş türkmen halkyny Aşgabat şäheriniň 140 ýyllygy, hemen Türkmenistanyň garaşsyzlygynyň 30 ýyllygy bilen gutlady. Türkmenistan Tatarstan Respublikasy üçin strategik hyzmatdaş bolup durýar. Duşuň dowamyny ýakyny we uzak geljegi nazarlayan, netijeli hyzmatdaşlygy ösdürmegiň esasy ugurlary boýunça gyzyklanma bildirilýän pikirleşmeler boldy. Gepleşikler tamamlanandan soň Tatarstanyň we Türkmenistanyň müftileri ayet doga okudylar. Tatarstanyň müftisi hormatly prezidentimiz Gurban Berdimuhammedowyň mehriban pederi, watanyň wepaly ogly Melik Berdimuhammedow beýik bir wardan iman baýlygyny dilep ayet okudy. Soňra Türkmenistanyň müftisi Kazan şäherinde bolup geçen köp sanly adam pidalaryna getiren ulun köpüsiniň neresi çağılyň bolmagy bilen bagly pajigaly waka sebäpli helak bolanyň ruhunyň şat bolmagyny dilek edip ayet okudy. Şeýlede olar Allah Tağaladan türkmen we tatar halklaryna bagtyarlyk rowaşlyk dilek etdiler. Soňra döwlet başdanmyň hem Russiýa Federasiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň ýol başçysynyň bilelikdäki ulug kerwini Aşgabatyň halkara howa menziline tarap ugrady. Bu ýerde prezidentler Gurban Berdimuhammedow hem Rustam Minnihanow Kazanyň dikçör zawodyny öňürlen hem Türkmenistanyň Salgyryş we Derman senaty ministri üçin ýetlenen Mi-17 we kysymly dikçörüň häsiýetli aýratynlyklary bilen tanışdylar. Dikçör öňürýän zawodyň wekili täze köp ugrly howa gemesiniň tekniki hem kereki dediş häsiýetnamalary enjamlaşdyrylşy barada gurrun berdi. Lukmançylyk dikçöri ýürütülýän enjamlar şolsana monitor defibrillatorlar, drenaj aspiratory, öýküni emel howa enjamlary, elektrokardiografi we beýlekler bilen öpçün edildi. Lukmanyň ygtyýaryna gelip gowşan Mi-17 we dikçörleri ilata gaýry oýulmasy lukmançylyk kömegini bermäge, helakçylyk çekenleri, näsaglary şolsana agyr hastalar getirmäge niýetlenenleri, şu kysymly dikçörlüň köp taraply häsiýete eýedigini bellemek gerek. Olar lukmançylyk maksatlary bilen bir gatarda ýolagçylary gatnatmak, ýükdaşamak, guruluşy gurnama işlerini ýerine ýetirmek, halat ediş çärelerini, ýangynlary öçürmek işlerine ulanyp bilinýär. Hormatly prezidentimiz iki ýurduň arasynda ýolag bilen hyzmatdaşlygyň köp ugurly esasy ösdürilýänine kanatlanma bildirip, dost doganlygyň we iki taraplyň bäkitli gatnaşyklary we padarlygyň nişany kökmünde prezident Rustam Minnihanow Ak dost atly türkmen alawayn sowgat berdi. Tatarstanyň başdany öz bolşy sowgat üçin tüýsürekde hoşallyk bildirdi. Soňra Türkmenistanyň we Tatarstan Respublikasynyň döwlet başdanlary birek-bireklen mehirli hoşlaşdylar. Russiýa Federasiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň prezidenti Rustam Minnihanow ýurdumyza saparyny tamamlap Aşgabatdan ugrady. 18 maýda paýtagtymyzda hormatly prezidentimiz Gurban Berdimuhammedowyň gatnaşmagyny Konstitusiýa binasyna hem ýurdumyzyň baş baýdagyna gul goýmak dabarasy boldy. Türkmenistan parahatçylygyň onaşmagyň watany diýilip aglan edilen ýylly hem ýerdäýärimiziň muqaddas garaşsyzlygynyň 30 ýyllygyny we Aşgabatyň 140 ýyllygyna betlenen ýylda belenilýän bayramçylyklar giň gerimi bilen tapawutlanýar. Türkmen halky milli lideriniň parasatly we öňdönürjükli ýol başlygyna uly ähmiýetli başlanýşlary durmuşa geçirýär. Häzirki döwrüň möhüm meselelerini çözmäge täzeçil çemeleşýär. Ýurdumynyň baş kanuny türkmen jemgyýetiniň ötüşiniň esasy ugurlaryny kesitlemek bilen çäklenmän, eýsem olary hasam putulandyrdy. Döwletimiziň mizemet hukuk benyady bolan konstitusiýamyz halkymyzyň agdyberlik, demokratiýa, watançylyk we adaletli hakynaky köp asyrlyk arzularyny özüne jemleýär. Esasy kanun döwlet guruluşynyň milli hem dünýä tejribesini, depde sorlary we umumy adamzat gymmatlyklaryny özüne jemlemek bilen döwrüň talaplaryny hem umumy kabul edilen halkary hukugyny kaýdalaryny nazara almak arkaly kemilleşdirilýän çeýe hukuk guralydyr. Konstitusiýa binasyna gul goýmak dabarasy tamamlanandan soň waka bayramçylyk libasyna betlenen beýleki meýdançyda dowam etdi. Bu ýerde dünýäde iň uzun sütünlüň biri 133 metrlik baýdak sütüne ýerleşip, onu Türkmenistanyň döwlet baýdagy buýsunçly parlaýar. Aşgabatyň gözel künjekleriniň birine köpetdaň etegine oturdulan ýaşyl togmuz asuda asmanyna buýsunçly pasırdap, watanymyzyň muqaddas garaşsyzlygyny, döwürlüň hem nesilliň dowamatlygyny, türkmen halkynyň baý taryhyny we medeniýetini, paýhatly durmuş felsepesini, şöhratly geçmişini, ajaýyp şuny hem nurany geljegi, okgunlygyny alamatlandyrýar. Bugün döwlet baýdagymyz Türkmenistanyň öňün bir taraplyk, hoşniýetli goňşuçylyk ýörelgileri, sevit we dünýä derejesindäki dostlukly gatnaşyklaryň hem netijeli hyzmatdaşlygyň esasyny gurulýan daşar siýasatynyň esasy ugurlaryny şöhrelendirýär. Milli liderimiziň başyny başlany we ýygyderli amal aşyrýan öňdönürjükli täzeçilik strategiýasy dünýäde ata watanymyzyň awryny hasam belinde götürýär. 19-njy maýda hormatly prezidentimiz Gurban Berdimuhammedow Ministrler Kabinetining başlygynyň käbir ornatyrlarynyň Aşgabat şäheriniň hem vilayatyň häkimleriniň gatnaşmagyny sany ulgamy arkaly iş maslahatyny geçirdi. Oňa gatnaşyjylar alnyp berýän işler barada hasabat
berdiler. Hormatly prezidentimiz Aşgabat şäheriniň 140 ýyllygyny, ýurdumyzyň garaşsylygynyň 30 ýyllyk şanly bayramyny münasip derejede garşylamagyň wajypdygyny öňe çekdi. Hemem bu gurda alnyp berlen işleň häzirki döwrüň talabyna laýyk gelmeligini belledi. Döwlet başlanymy Türkmenistan parahaçylygyň onaşmagyň watan şygarasyna geçýän ýylyň her bir günüň uly üstünliklere, täze ýeňişlere betlenmeligini aýtdy. Şunun bilen baglykda hormatly prezidentimiz tutuş ýurdumyzda bolşy ýaly paýtagtymyza alnyp berilen guruluşyklaryň bellenen möhletlerde tamamlanmagy, olarda ýokary hil derejesiniň öpüşine edilmegi bilen baglanşyk meseleleň hemişe öns merkezinde saklanmalygyny belledi. Meýilleşdirilýän işleň taýýarlanan taslamalyň öz wagtyna amala aşyrylmagy, olarda sanly ulgamyň işçiň ulanyrmagy möhüm wezipe bolup durýar. Şunun bilen baglykda täzeçil tehnologiýalar häzirki zamanyň sanly ulgamy şäher düzümini dolandyrmakda bolşy ýaly adamlar üçin zerur amatlykları öpçün etmekde aýratyn bähiyetlidir diýip hormatly prezidentimiz belledi. We her bir işte adam hakdaky aladanyň esasy ornuny durmalygyny öňe çekdi. Hormatly prezidentimiz gowça ide işleri bilen bir hatarda buğday eklen meýdanlarda alnyp berilen agrotexniki çäreleň öz wagtyna geçirmeligini öňe çekdi. Galla orany gurumçylykly girişmek buğday önürjüleri bilen hasaplaşyklaryň öz wagtyna geçirilmegini öpçün etmek bilen baglanşykly meseleler gözegçilikde saklamak tapşyrdy. Welaýatlerde yer alma, gök we bagça ekinlerini ösürip yetişdirmek boýunça bellenen çäreleri öz wagtyna geçirmek, yerleň hasyllygyny artdyrmakda möhüm ähmiýeti bolan suw taşyýatlaryjy tehnologiýalary giňden ornaşdyrmak, ýurdumyzda durmuş yksadyny ösürmek maksatnamasynda meýilleşdirilen işleri öz wagtyna hemem ýokary hili ýerine ýetirmek döwrüň möhüm talabydyr diýip hormatly prezidentimiz belledi we bu wagtda anyk tapşyryklary berdi. Döwlet başlanymy galla orogyna kombaýnlary, awtologlary, kabul ediş bölümlerini doly derejede taýýarlamak tapşyrdy. Watanymyzyň garaşsylygynyň 30 ýyllyk münasibetli ulanylmaga berilmegi meýilleşdirilen detgalyň guruluşyny bellenen wagtda tamamlamak üçin degişli düzümleň sanlyşly işi öpçün edilmelidir diýip mililizerimiz belledi we bu wagtda birnäçe anyk görkezmeler berdi. Döwlet başlanymy otomatik diýinjalyş möhümini ýokary derejede taýýarlyk görmek wajypdygyny öňe çekip, diýinjalyş sagyldyş merkezlerini çağılan wagtlaryny gyzykly hemem peýdaly geçirmekleri ugruna ähli zerur şertleň öpçün edilmeliligini belledi we bu wagtda anyk görkezmeleri berdi. Döwlet başlanymy şanly seneleň hormatyna gurulýan davralerde berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň özüşleň belentliklerine tarap ynamly gadam urýan ýurdumyzyň ýeten derejesiniň halkymyzyň bagtyar durmuşynyň öz beýany tapmalygyny belledi we meýilleşdirilen çäreleň ýokary gurumçylyk derejesine geçirilmeliligini öňe çekdi. Hormatly prezidentimiz gowçanyň buğdaýyň we beýleki ekinleň bol hasylyny öpçün etmek boýunça alyp barylan işleň agrotexnik kadrlara dowlu laýyk gelmeliligini bellep, vice-premier hemem welaýatlaryň häkimlerine belleneni wezipeleň üstünlikli ýerine ýetirilmegi, ýurdumyzyň ähli künjoklaryna azyk bolçulugyny öpçün edilmegi we şanly garaşdyrmyzyň 30 ýyllyk bayramynyň münasip derejede garşylanmagy babatda birnäçe tapşyryklar berdi. 20-nji maýda hormatly prezidentimiz Gurban Oguly Berdimuhammedow Akyl welaýatyna gurulan täze iň döwür we senat toplumynyň tebi gazdan benzin önürýän zawodyň işi bilen tanışdy. Ýer bilen döwlet başlanymy Dikçorda Akyl welaýatyna gurulan tebi gazdan benzin önürýän zawodyň çäklerine geldi. Ma'lum bolşy ýaly bu möhüm maýa goýum taslamasy mililizerimiziň başyny başlan Türkmenistanyň energetika strategiýasyny üstünlikli durmuşa geçirmek ýolunda nowatdaky edimler. Şol strategiýanyň esasy ugry gazy we nefti gazyp almak mukdaryny artdyrmak, türkmen energiýa silişdelerini eksport etmek köp ugurly ulgamyny kemale getirmek bilen bir hatarda ýalňyş energetika toplumyny düýüpli döwürwaplaşdyrmakdan hemem diversifikasiýa ýoly bilen ösürmekden ibaretdir. Akyl welaýatyna tebi gazdan benzin önürýän zawodyň direktori hormatly prezidentimiz iň kämil döwürwap enjamlary bilen öpçün edilen kuwatly zawody gurduryp beren üçin tüýtürükden hoşallyk bildirdi. Bu ýerde işleň talaby laýyk ýoly goýulanmagy, tehnologik işleň ýygydarly alnyp barylanmagy, ähli mümkinçiliklerden netijeli peýdalanyp, ýokary hili benziniň önümçiligini bir syhly artdyrmak boýunça zeruri işleň durmuşa geçirilýänligi barada habar berildi. Soňra hormatly prezidentimiz zawodyň dolanýyş merkezine geldi. Hormatly prezidentimiz toplumyň önümçilik işiniň gurulşy hemem taýýar önümiň emele getirilişi bilen gyzyklandy. Hunermenler özleriniň işleri barada gurrun berdiler. Döwlet başlanymy Oglabadaro çegmalyny gaýtadan işlemegi we ýokary hili besişli ukyply halkara ölçeglerini kybap gelýän hemem içerki we daşarky bazarlarda isleg bildirilýän neft hasynagatynyň önümlerini çykarmagy ýürütülýän iň kämil tehnologiýaly önümleň öndürilmegine ýokary derejede ähmiýet berýär. Hormatly prezidentimiz hunermenleri bilen gurrundaş bolup, olaň bu ýerdäki zähmet şertleri, maşgala ýagdaýy, bilimi bilen gyzyklandy.
Toplumun işgärleri bu ýerde işlemek üçin hemme şertlerini döredilenini aýtdylar. Hemme munyň üçin döwlet başlanyňyza tüýsürükde hoşallyk bildirdiler. Soňra hormatly prezidentimiz bu ýerde Newtha toplumynyň ýolbaşlary we ugurdaş okum mekdepleriniň ýolbaşlary bilen iş maslahatyny geçirdi. Şunyň barşyny milli ykdysadyýetimiziň esasy puwdagy üçin ýakyn geljege gönükdirilen möhüm wezipler kesitlenildi. Döwlet başlanyňyz ýurdumyzyň ýanyş energetika teleşdeleriniň diňe halkymyzyň däl eýsem bütün adamzadyň bekidine gönükdirilýäni nykdy. Gazy geçerjiler arkaly dünýä bazarlaryna iyi bermek bilen çäklenmän bu puwdagy diversifikasiýa ýoly bilen ösdürmegi Türkmenistanyň energetika siýasatynyň möhüm ugurlarynyň biri hökmüne kesitledik diýip milli liderimiz aýtdy. Ýurdumyz dünýäde tebi gazyň gurulary boýunça öňdäki orunlary eýeleye. Şoň urada mawy ýanygyjy gaýtadan işläp dünýä bazaryna uly islegden peýdalanýan gaz kimi önümlerini öndürmäge uly ähmiýet berýär. Bu urda taslamlary ýygyderli amal aşyrýas diýip hormatly prezidentimiz aýraty nykdy. Hormatly prezidentimiz şeýle taslamalar amala aşyrylaryna ilkinji nowatda ekologiýa taýdan arasy dünýä ölçeglerini doglaýyp gelýän önümleri önürmek gözüňi tutulýanyny daş gurşawy aýygly saklamak boýunça öňde goýulan wezipelerim gyşarnyksyz berje etmege uly ähmiýet berilýänini bellädi. Hormatly prezidentimiz ýanyş energetika toplumynyň egert uly çygmal serişdeleriniň senagat hemem ilmi kuwatynyň bolmagy netijesinde milli ykdysadyýetimize esasy orunlaryň birini eýeleýänini nykdy. Bu puwdakda ilmi teknika ösüşüň iň soňky gazananlarynyň öňde barjy tehnologiýalaryň iň dogry we teknikalaryň ulanylmagy ýurdumyzyň senagatynyň häzirki zamanyň talaplaryna laýyklykda ösmegini öpçün eder. Türkmenistanyň dünýäniň energetika bazarlaryna eýeleýän ornuny puwtulandyrar. Döwlet başlanyňyza bu ýere ýygnananyň her biriniň puwdagy ösdürmekde öňde durýan wezipeleri üstünlikli ýerine ýetirmäge özü münasip goşandyny goşjokdygyny ynam bildirdi. Hormatly prezidentimiz hemmelere işlerini üstünlikleri ardy edip bu ýerden ugrady. Soňra döwlet başlanyňyz Aşgabat şäheriniň ýokarsyna dikçorda aýlanyp, paýtagtymyzda Aşgabatyň 140 ýyllygy hemem Türkmenistanyň garaşsylygynyň 30 ýyllyk münasibetli ulanmaga berilmegi meýleşdirilýän deshalardaky gurulşyk işleri bilen tanışdy. Milli liderimiz Aşgabat Türkmenabat ýokary teýlikli awtomobil ýolunyň gurulşygyny we oň ýanaşyk ýerlerini alyp barýan awadanlaşdyryş işlerini synlady. Paýtagtymyzda we tutuş ýurdumyzda oňyň özgertmeleň iler tutulýan ugurlarynyň biri uly aýratnaşyk düzümini dugurwaplaşdyrmakdan we ösdürmekden varatdyr. Şeýle-de hormatly prezidentimiz dikçordan paýtagtymyzyň Demirgazy künjüňini gurulşy tamamlaýjy tapgyrda alınıp barýan kottejler toplumyny synlady. Paýtagtymyzyň ilaty üçin öz boşlaý bayramçylyk soňgudyny öwrüljek bu toplumda adamlaryň eşeretli ýaşamagy, amatly diň almak üçin ähli zerur şertlerini döredilmegi milli liderimiziň üstünlikli alyp barýan durmuş maksatly döwlet siýasatynyň iler tutulýan ugurlarynyň biridir. Döwlet başlanyňyz Aşgabatda we tutuş ýurdumyzda ýaýwanlandyrylan özgertmeler maksatnamalarynyň durmuşa geçirişine raýatlarymyzyň ähli amatlyklarynyň köz ýürini görüp ýaşamak üçin döredilýän oňoýly şertler, öňde barjy tehnologiýalary ornaşdyrmak hemem ekologiýa awdançylygyny öpçün etmek bilen bagly meselelere hemişe aýraty öns berýär. Soňra hormatly prezidentimiziň dikçory paýtagtymyzyň işgörlik merkeziniň esasyny düzýän Garagy mehmanhana toplumynyň ýerleşýän ýeriniň üstünden öwrümekdi. Bu ýerde häzirki zaman seligak toplumy hemem dogry we ýerasy geçelgesi bina edilýär. Paýtagtymyzda amala aşyrylýan şäher gurulşyk binagarlyk maksatnamasyny innowasion we sanly tehnologiýalar işçiň ulanylýar. Döwlet başlanyňyz uçuşyny dowam edip paýtagtymyzyň ajaýyp künjekleriniň birini gurulşyga basly depgini bilen dowam edýän Aşgabat söwda toplumyny ýerine ýetirilýän işleri bilen tanışdy. Mukaddes garaşdyrmyzyň 30 ýyllyk münasibetli ulanmaga beriljek bu toplumny söwda we hyzmatlary ulgamynyň işine ýol goýmak, telekeçiliň alyp barýan işlerini döwrüň talabyna laýyk derejede kämilleşdirmek boýunça giň gerimli işlere ýaýwanlandyryldy. Döwlet başlanyňyz uçuşynyň dowamyny şäheriň gözül künjekleriniň birine ýerleşýän Arkadagy mehmanhanasynyň gurulşygynyň barşy bilen gyzyklanyp, oň töwereklerine döredilýän sergäk zowluklaryny bina edilen deskalaň öz boşlaý sadlaşygyny synlady. Milli liderimiziň belleşýäli öňde barjy tehnologiýalary işçiň ulanmak, hemem olaň uzak möhletde geljek niýetlenilmegi, sadlaşyklyk we oňoýlulyk adamlaryň awadan durmuşy dörüjlükli zähmet çekmegi, hemem diň almak üçin ähli şertleri döretmek meseleleri şäher gurulşyk maksatnamasynyň üstünlikli durmuşa geçirilmeginde möhüm ähmiýet ýedir. 20 maýda hormatly prezidentimiz Gurbanoğlu Berdimuhammedow sany ulgam arkaly ministrler kabinetiniň nowatdaky meclisini geçirdi.
onu döwlet durmuşynyň möhüm meseleleri aranyp maslahatlaşyldy. Milli iqtisadiýetyň esasy puduklaryny depkinli ösürmäge gönükdirler resminamynyň bir näçesiniň taslamalaryna garaldy. Döwlet başlamy elke bilen Milli Geňeşiň Mejlisiniň başlygy Mehmedowany we Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygynyň ornatary Babaýewy güni aratnaşyga çağırdy. Milli Geňeşiň Mejlisiniň başlygy Mehmedow ýordamynyň kanunçylyk bünýadyny kämilleşdirmek boýunça Milli Parlamentiň alyp barýan işi barada maglumat berdi. Soňra Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygynyň ornatary Babaýew öz gezeginde halk maslahatynyň mejlisine görülýän taýýarlyk we bugurda geçirilýän wagt nasihat işleri barada maglumat berdi. Soňra häzirki günlerde amallaşylan işler barada hasawatlar diňlenildi. Watanymyzyň güllep ötmegi, raýatlarymyzyň ýaşaýyş durmuş şertleriniň mundan belegem gowlandyrmagy bilen baglanşykly işler hasawatlaryň esasyny düzdi. Hormatly prezidentimiziň ýol başlygyny amallaşylan çäreler netijesinde ýurdumyzda milli iqtisadiýetimiziň durnukly ösüşiniň öpçün edilýänligi hem halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesiniň hasam ýukurlanýanlygy bilinildi. Hormatly prezidentimiziň belleşi ýaly milli maksatnamalaryň kesitlenen işleň dogry ýerine ýetirilmegi möhüm wezipedir. Ol watanymyzyň ähli ugurlardaky ösüşi bilen baglanşyklydyr. Her bir işte sazlaşyk ýokur netijeleri öpçün eder diýip hormatly prezidentimiz belledi. Häzirki wagtda döwrüň talabyna laýyklykda işlenilmegi ösüşi iqtisadiýetimizi öňe dişli gazanmagy mümkinçilik berýär. Şo nokta nazardan biziň her bir işimiz üstünlüklüň esasyny düzmelidir. Mälim bolşy ýaly ediz watanymyzyň güllep ötmegi hem halkymyzyň awadançylygy barada alady giň meşhurly oňun özgertmeler siýasatynyň başyny başlaýjy döwlet başlanmadyň hemişe önsü merkezinde durýar. Şol özgertmeliň üstünlükli durmuşa geçirilmegi netijesinde ýurdumyz ähli ulgamlarda uly netijeler gazandy hem geljegi ynamly garaýar. Hormatly prezidentimiz öňde durýan işleň iler tutulýan wezipeleriň üstüne durup geçdi. Döwletimiziň mukaddes garaşlarynyň şanly 30 ýyllygy 2021-nji ýylyň Türkmenistan parahatçylygyň wanaşmagyň watyny diýilip aglan edilmegi, Aşgabatyň 140 ýyllyk münasibetli meden çäreliň ençemesi gurulýa, Türkmen halkynyň bayramy, Aşgabat şäheriniň güni münasibetli dörlü çäreleri geçirmek meýilleşdirilýär. Bu çäreliň ýokary gurulmaçylyk derejesine geçirilmek üçin ähli tagallalaryň edilmeligi aýratyny belenildi. Hökümetiň mejlisinde döwlet durmuşynyň beýleki möhüm meselelerine da garaldy. Olar boýunça degişli çözgütler kabul edildi. 22-nji maýda hormatly prezidentimiz Gurban Berdimuhammedow paýtagtymyzda ähli halk ýowaryna gatnaşdy. Munyň özi halkymyzyň ruhy dep desurlaryny we gymmatlyklaryny ıgrarlyk alamatlandyrýar. Şol gymmatlyklaryň hataryny ene toprak, daş gurşaw gorumak we ekologiýa arasaçylygyny gazanmak barada alady. Milletizmiň alyp barýan döwlet siýasatyna möhüm iler tutulýan ugurlary bolup durýar. Bugun ýurdumyzyň tokoý dowlaklaryny dörli baglan eklen ýerlerini olary ideg etmek we arasaçylyk awadanlaşdyryş işleri geçirildi. Mukaddes watanymyzyň garaşsylygynyň 30 ýyllyk bayramynyň Aşgabat şäheriniň 140 ýyllyk senetiniň bellenilýän ýylyna paýtatymyzda we ýurdumyzyň setlerine bagna hallarynyň millionlarça düýbeni ekmek hem ozulky eklen baglary ideg etmek işleri bellenildi. Hormatly prezidentimiz Gurban Berdimuhammedow bu ýerde ähli halk ýowaryna gatnaşýan döwletler köşküniň okuwçylary bilen söhbetdeş boldy. Milletizmiň okuwçylaryň hali ýagdaýy okuwlary bilen gyzyklandy. Gotorduş synplaryň okuwçylarynyň olan haýsy käriň eýeleri bolaslar gelýänini, näme arzu islegleriniň bardygyny sorady. Çağlar döwlet başlanmazy öz ýürek arzuwlary barada aýdyp, kimse mugallim, kitapxanaçy, kimse lukman, ykdysaçy, ýene berleri kompýuter işleri boýunça hünärmen bolaslar gelýän barada gurun verdiler. Milletizmiz bir okany var, bir dokany diýen parasatly atalar sözüni misal getirip, ýaşlara bu jümleniň manysyny düşündirmek bilen okap bilim almagyň, şoň bilen birlikde de hünäri öwrenmegiň insan durmuşynyň mazmunyny açyp görkezýänini nykdy. Munyň bolsa ozaly bilen zähmi terbiýesini ele almagy, bugurda ýetgiderli ihlas etmegi aýdynlygy bilen ýüze çykarýanyny äşgärdir. Şeýlede döwlet başlanmazy zähmetiň esasany hünäri bolan höwesiň ýokary derejede bolmalygyny öňe çekip, bu ýerde terbiýelenýän gyzlyň ene mamalarymyzyň asyrlar aşyp gelýän el hünärine bolan höwesleri bilen gyzyklandy. Arkada prezidentimiz ýaşlary zeki seňdirip milli buýsunjymyza öwrülýän gymmatlyklary döretmeliklerini aýdyp, olara öwüt ünnewlerini berdi. Gyzlar gadymdan gelýän el hünäri dowam etmäge bolan höwesleri barada aýdyp, ýakyny paýtatymyzdaky muzeýde bolup, hormatly prezidentimiziň käbesi Oglabat ejeniň elinden çykan nepis önümleri, sünnälik bilen örlen jorawy, ýynçylyk bilen edilen kurtäni silap,
Olun özleri üçin nusxulukdygyny we oglawat ejenin elinden çykan nepet elişleriniň özlerini beýik işlere ruhlandyrýanyny uly buýsunç bilen aýtdylar. Ýaşlar döwletler köçküne bilim terbiýe almak babatynda döredilen ekli mümkinçilikler, amatly şertler üçin arkadagy prezidentimize hoşallyklaryny, buýsunçlaryny beýan etdiler. Şoýa bagtly pursatda okuwçylaryň biri özüniň düzeni goşgusyny Mähreban arkadagymyza aýdyp berdi. Ýaşlar hormatly prezidentimiziň belent anamyny ödejekdiklerini, watanymyzyň wepaly ogul gyýlary bolup ýetişjekdiklerini inandyrdylar. Hepdeniň dowamyna Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň hemem Gazagystan Respublikasynyň prezidenti Kasym Jomart Tokayewiň arasynda telefon arkaly söhbetleşik boldy. Döwlet başlanmaz dostlukly ýurdun ýolbaşçysyny doglanyny bilen tüýsürekden otlady. Hemem şo ýakymly fursatdan peýdalanyp oňa berk jan saglyk, awadançylyk hemem ýokary döwlet wezipesine täze üstünlikleri arzu etdi. Hepdeniň dowamyna möhüm wakalar Mähreban arkadagymyzyň eýli-ýurt bäkbetli, döwlet ähmiýetli işleriň rowaşlanýanyny, watanymyzyň ähli babatlarda ýokary dep ösýändigini eşgär etdi. Bolsa Türkmenistan prezidentiniň Ak şäherimi Aşgabat adly 20-nji halkara köpürli sergisine gatnaşyjylary iýlerini gutlaw bilen tanış edýäs. Hormatly sergiýe gatnaşyjylar, gadarly mehmanlar. Size Ak şäherimi Aşgabat adly 20-nji köpürli halkara sergisiniň öz işine başlamagy bilen tüýsürekden otlaýan. Her ýylyň 25-nji maýyna Aşgabat şäheriniň gününiň beýlenmegi Türkmen paýtagtynyň ýaşaýjylary üçin ören gowunurjy hemem buýsundurjy wakalaryň biri boldy. Bayramçylyk münasibetli paýtatymyzda halkara sergisini geçirmege inni asyrly däbi urly. Bu serginiň halkara hyzmatdaşlygyny puturlandyrmakda hemem özara tejribe aşmakda ähmiýetiniň ören uly boljakdygyny berkinalýan. Bu şanly waka münasibetli geçirilýän halkara sergisinde Ak şäherimize Aşgabatyň ajaýyp keşfi, gaýtarylmajak gözelligi, ykdysadyýetde alam bilim, saglyk goraş, ara gatnaşyk medeniýet ulamlaryny hemem beýleki ulurda ýeteni berent derejeleri öz beýan tapar. Bu köpürli sergi ata watanymyzyň ýüregi hataplanýan Aşgabatyň şäher uruşy wagtda gadananlaryny dünýe äşgärdir. Halkara hyzmatdaşlygyny hasam puturlandyrar. Paýtatymyzyň hasam gözelleşmegini dünýäniň iň owadan hemde ýaşamak üçin iň amatly şäherleriniň birini urmagyny uly itergi berer. Hormatly adamlar, gadarly dostlar, Türkmenistan parahaçylygyň we anaşmagyny watan ýylyp alandyran ýyllar gözel paýtatymyzyň 140 ýyllyk beýlenelýär. Aşgabat taryhy geçmişiň merkezdir. Biz oň taryhyna, şanly geçmişine hormat goýýas. Aşgabat şäheri dördülünden beri şäheriň durmuşynda ähli urur boýunça özgertmeler boldy. Döwrübap häzirki zaman şäheri kemale geldi. Ähli döwürlerde de Türkmenistanlar öz paýtagyny tüýsürekden söýüp geldiler. Hemem oňa gowundylar. Ýübiley ýylyna bolsa buýsunç duýgusy hasam artdy. Aşgabat oňa häzirki döwürde gadanýan üstünlikleri, täsini binagarlygy, ilatmyzy hemde ýurdumyzyň mehmanlaryny haýran galdyryr. Aşgabat dünýäniň iň owadan we ýaşamak üçin has amatly şertleri özüne jemleýän şäherler gataryna öz ornuny puturlandyryp, sevtary hemem halkara hyzmatdaşlygynyň ikrar edilen merkezine urly. Bize gözel şäherimizde milli öwüşgünli taryh hemde medeni gymmatlyklary özüne jemleýän dürrü desgalary döretmek urny köp tagalla etdik. Hemem serişde gönükdirdik. Şoňa görä de Aşgabatyň keşfi hakykatdan hem oň ýaşaýjylarynyň ýürekden söýgüsiniň janly mysallary. Aziýanyň merjen şäher hökmüne tanalýan paýtatymyzda bina edilen köp sanly desgalaň halkara derejesinde munasip ikrarnama eýe bolmagy Ak şäherimiziň dünýäniň iň owadan şäherleriniň hatarynda öz ornuny puturlandyrýanynyň aýdyň subutnamasydyr. Munyň şeýledine Aşgabatyň bir näçe desgalarynyň binagarlyk aýratynlygy boýunça Guinness'in bütün dünýä rekordlar kitabyna orun almagan aýdyň şaýatlygy diýär. Hormatly adamlar, garaşda hemişelik bir tarap ýurdumyzyň paýtagty Aşgabat şäheri. Garaşda watanymyzyň ýüregidir. Ol berqarar döwletimiziň adawyny hemem dünýä birleşigindäki oruny görkezýän merkezdir. Aşgabat dünýäniň ýokary medeniýet ulgamy bolan ykdysat taýdan ösen iň owadan şäherlerden biridir. Bize paýtatymyzyň häzirki döwürde gadanan üstünliklerini ajaýyp binagarlyk keşfine buýsunýas. Öz bolşly binalar, has oňoýly ýaşaýyş şaýdary, okluw ýaly köçelerdir, şaý ýollar, gözel seýilgäkler, ajaýyp ýadygärlik toplumlary baş şäherimiziň görküni görk goşýar. Ony günnägiriň merjen şäherine urýar.
Häzirki wagtda gözel paýtatymyzda şäher gurulşyk maksatnamasynyň şäherlerini ägurt uly işleri ýerine ýetirilýär. Ýurdumyzyň baş şäherini ösürmek, oň şäherlerini ähli amatlykları özüne jemleýän ýaşaýyş toplumlaryny hem dürli maksatly binalary, ýoly uly düzümine deşli desgalar gurmak hem-de binalaryň ýanaşyklarını göwnejay abadanlaşdyrmak, uzak geljege gönükdirleni şäher gurulşyk maksatnamasynyň esasy urlarynyň biri bolup durýar. Türkmenistan parahatçylygyň oňaşmagy watan ýylyp alan edilen ýylynda şanly garaşdyrmadan 30 ýyla münasibetli gözel paýtatymyzda enşeme binalar we desgalary dawarly ýagdaýda açylyp, halyk bagtyaryny artdyrdy. Şol desgalyň hataryny Türkmenistanyň diwanynyň kabul ediş merkezi, Türkmenistanyň halkara maslahatlar merkezi, Türkmenistanyň halkara kabul ediş merkezi, Türkmenbaşy döwlet täzeçilik hem-de senagat paýdarlary täzeçilik banklary, şeýle hem halkara ahaltyka açylyk assosiasiýasynyň, hem halkara türkmen alabaýtlary assosiasiýasynyň merkezi, şeýle-de halkara türkmen alabaýtlary assosiasiýasynyň toplumy, hem beýleki medeni we durmuş maksatly binalar ulanylmaga berilýär. Hormatly adamlar, gaderli mehmanlar, Aşgabat şäheriniň güni münasibetli geçirilýän sergi bu ýere gelen köp sanly aşgabatlarda hem paýtatymyzyň mehmanlaryna ýatdan çykmajak täsirler galyrar. Ýurdumyzyň baş şäherini mundan belägem okunly ösürmek hem taraplaryny abadanlaşdyrmak babatda öňde uly gözipeler durýar. Döwlet adam üçin diýen baş ýürülgämiz bilen Agşäherimiz Aşgabatyň dünýä üçin abadançylygyň hem ösüşiň nusgalyk merkezine öwürüljekdigine berk inanýan. Sizi Agşäherim Aşgabat adly 20-nji köpürli halkara sergisiniň öz işine başlamak bilen ýene de bir gedek tüý sürükden utlaýan. Siziň ähliňizde berk jan sağlygyny, maşgala abadançylygyny, alyp barýan asyrly işleňizde uly üstünlikleri ardy edýän. Türkmenistan prezidenti Gurbanoğlu Berdimuhammedow. Indi bolsa Türkmenistanyň prezidentiniň gorşekeni resmi nämer bilen tanış edýäs. Amanlyk fakyny Türkmenistanyň prezidentiniň fermany. Türkmenistanyň Türkiýe Respublikasyndaky Ankara şäheri. Adatdan aşary we dowlat ýalyjysy Eşanguly Hoja Muhammedowich Amanlyk. Şol wagtda Türkmenistanyň Aljer Halyk Demokratik Respublikasyndaky adatdan aşary we dowlat ýalyjysy diýipsine belemeli. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanoğlu Berdimuhammedow. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisiniň başlygynyň orunbasary hakynda Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisiniň kararyny tasdiklamak hakynda Türkmenistanyň kanuny. Türkmenistanyň Milli Geňeşi hakynda Türkmenistanyň kanunynyň 12-nji maddasyna laýykly Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisiniň başlygynyň orunbasary hakynda Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisiniň 2021-nji ýylyň 22-nji maýyna 371 6 belgili kararyny tasdiklamaly. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanoğlu Berdimuhammedow. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisiniň başlygynyň orunbasary hakynda Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisi karar edýär. Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 88-nji maddasyna Türkmenistanyň Milli Geňeşi hakynda Türkmenistanyň kanunynyň 11-nji we 25-nji maddalaryna laýykly we Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisiniň 6-njy çağrylşynyň 2021-nji ýylyň 22-nji maýyna 14-nji maslahatynyň başlygyna geçirilen açyk ses bermegiň netijeleri boýunça Gurbanmurad Durdumradowich Aşyrow Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisiniň başlygynyň orunbasarlygyna saýlamaly. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň mejlisiniň başlygy Mehmedow. Häzir bolsa hormatly prezident bilen adyna gelen hat bilen tanış edýäs. Onu şeýle diýilýär. Onuň aly hedraty Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanoğlu Berdimuhammedow. Siziň aly hedratyňyzda mukaddes urady bayram münasibetli meherli gutlugulamy we iň gowy arzulamy iýermek meniň üçin uly hormatdyr. Beýik Allah Taaladan siziň aly hedratyňyzda berk jan saglyk we bagtýarlyk Türkmenistanyň dostlukly halkyna mundan belägem öňe we rowaşlyk dileýän. Ähli musulman ammatyna bolsa, ýene köp ýyllaryň dowamında mukaddes urady bayramyny bilelikde, saglykda we bolşulukda bellemegi ardy edýän. Şeyh Nabaf Al-Ahmed Al-Jaber Al-Sabah, Kuwait döwletiniň emiri.
Şuň Türkmenistana sapar bilen gelen Sankt Peterburgyň daşary aratnaşyklar komissiyasiniň başlygy Grigoriev hemem Возрождение taslama bolşy kampaniýalar toparynyň ýol başçysy Bukata bilen duş geçirli. Duşu Türkmenistanyň Ministrler Komitetining başlygynyň ornatary, Daşary işler ministri Meredow, hemem Ministrler Komitetining başlygynyň ornatary, Ýokary Gödөгçilik idarasynyň başlygy Serdar Berdimuhammedow gatnaşdylar. İşen getbeşiklaryň barşynda taraplar Türkmenistanyň Russiýa Federasiýasynyň sebitleri bilen özara gatnaşyklarynyň oňyn depkini bellediler. Şu noktadan nazardan ýurdun gatnaşyklaryny hasa ilerletmek babatyna ähmetli mümkinçiliklere eýe bolan Sankt Peterburg bilen hyzmatdaşlygyň netijeligini ataldy. Ma'lum bolýar 2020-nji ýylyň fevralyna tasdiklanan sewda ykdysady, almatehnika we medan insan perwer ulgamlarda hyzmatdaşlyk boýunça 2020-nji 2025-nji ýyllar üçin ýol kartasy iki tarap bilen hyzmatdaşlygyň ileri tutulýan ugurlaryny kesitleýär. Sankt Peterburgyň Возрождение paýdarlar jemgyýeti, birleşen gämi guruluşy korporasiýasy paýdarlar jemgyýeti ýaly öňdewarjy kampaniýalary türkmen tarapynyň ygtybarly hyzmatdaşlary bolup durýar. Bundan başga da döwlet ulgamynyň işewelik toporlarynyň wekilleriniň sungy dysatlarynyň ýygydaly geçirilýän duşuklary, özara gyzyklanma bildirilýän, ähli ugurlar boýunça netijeli gatnaşyklaryň hemme taraplaryň işçileşdirilmegine itergi berýär. Türkmenistan bilen Russiýa Federasiýasynyň arasyna däp bolan köp ugurly hyzmatdaşlyk strategik häsiýete eýe bolup, üstünlikli ösdürilýär we özara behbitleri hemde häzirki döwrüň talaplaryna laýyk gelýär. Russiýa Federasiýasynyň sebitleri we ýeri senagat hemde medeni merkezler bilen özara behbitli hyzmatdaşlygy ösdürmek iki taraplaryň gatnaşyklary pogtalanylmakda, ileri tutulýan ugurlaryň bir bolup durýar. Türkmenistan bilen Russiýa Federasiýasynyň beýleki sebitleriniň arasyna netijeli hyzmatdaşlyk munyň aýdyň misallar. İki urdun arasyna harid dolanşonyň, şol sana ýokary tehnologiýaly maşin guruluşy önümlerini iýermegiň hasabyna harid dolanşonyň artmagy, ýeri Rus kompaniýalarynyň türkmen bazaryna netijeli işlemege gatnaşyklaryň ösýänligine şaýatlygy diýär. Ýa-da taraplar guruluşy ýol ulagdy demi, gämi guruluşy bilim medeniýet ulgamyna hyzmatdaşlygy diýerler. Häzir günlerde geçirilýän şäherleň her ýerine şany tenilen dawaralary aýdyň duýulýar. Işin häsiýeti we senen şäherler ýokary netijelerini gazanmak bilen berk bardyr. Türkmenistanyň bilim ministrligine mektep okuwçylarynyň 2020-nji ýylyň Tomus mewsumyna deň ýaşyny guramak bilen bagly çağlyň we ýetkinjekliň Tomusga deň ýaşyny guramak baradaky topuryň mejlisi geçirildi. Mejlisi ähli taraplaryň ýerine ýetirilmegi bilen okuwçylaryň deň ýaşyny ýokary derejede guramak boýunça meseleleri ara alyp maslahatlaşyly. Hemem degişli çözgütler kabul edildi. Aşgabat parahatçylygyň ananşmagyň bagtyarlygyň paýtagy atly duşy Hydyr Derýäw adynaky molimçilik mektebine geçirilip, oly ýokary ruhunetli weseni. Türkmenistan parahatçylygyň we ananşmagyň watan ýylyň her bir güni ruhunet dawaralary, şadiýan bähsişleri hemem medeni şäherlere baýlygy bilen tapawtany. Ýurdumyň ösüp gelýän ýaş nesillerine sunuwata söýgüder etmek, olaňa dörjülük ukyplaryny hemem bilimlerini hasam kämilleşdirmek maksat bilen Türkmenistanyň bilim we medeniýet ministrlikläriniň ýurdumyň ýaş höwetçiň zekinli çağlaryň arasyna elan eden garaşlygyň merjen däňleri 2020 ýyly bähsişiniň daşowy Levab Marulay tapylar geçirilip, oly aýratyny göwün joşdurjy häsiýete eýe boldy. Bähsişiň bu taparna desapy taparlarda ýeňi bolan kiçi ýaşy mektep okuwçylarynyň hemem çağlar we ýetkinjekleri dörjülük öýlerine hereket edýän dürli gurnoklara gatnaýan zekinli çağlaryň ençe gatnaşdy. Türkmenistan prezidentiniň Türkmeniň altyn atratly bähsişiniň şäherlerine geçirilýän bu bähsişde ýaş zekinleri estrada hemem halk aýdymlaryny ýerine ýetirmek, birleşip aýdym aýtmak, tanit etmek arkaly öz ukyp başarnyklaryny görkezdiler. Çağ dünýäsine mahsus dürli alamatlar hemem dürli öwüşünler bilen bedeleni ajaýyp sahnalarda bagtyar körpeler tarapyndan ýanglanan her bir şerin aýdymlar şerde hoş owadyr, bagtyarlyk mukam bolup çağır ýana ýanglandy. Ulu şoğuna besenip geçirilýän bu bähsişiň ulay tapylaryň dowamynaky körpe çağlaryň köňül kalplarda şatlyky duýgulary oýarýan täsirli çykyşlarynyň ählisinde hormatly prezident bilen çağlar barada edýän taýsyl taýlalarynyň bagtyar çağlaryň Türkmenistan diýarynda hemem tebigat güzellikleriniň wasby giňden ýetirildi. Garaşlygyň merjen däňleri 2020 ýyly bähsişiň ulay tapylaryna ýokary ýerine ýetijek usatlygy hemem sahna başaryny bilen has tapawtynyň ýaş zekini çağlary bähsişiň paýtagynda aşawa şäherine geçirijek döwlet tapyna gatnaşmagy hukuky adanlar. Küşdüň çalatyny oynamak görnüşi boýunça Aşgabat şäheriniň 140 kilometrli geçirilen paýtagtyň onlaýn açyk çempionatynyň ýeňjilerini seyr almakda barasy şany tenere başlanan çäherler bilen goşdy.
Çempionada 140 turgun gatnaşdy. Mermur şäher baýarşda ýurdumyň ähli welaýatlarynyň küççüler şol sana daşar ýurtlardaky iýleşmede we güýç dinançlary. Olaryň arasynda bütün dünýä küçük olimpiadasynyň ýeňjisiniň, çağlyň we ýetkinjekliň arasynda dünýäniň çempionatlarynyň ýeňjileriniň, Aziýa ikliminiň çempionunyň bolmagy ýarşyň gyzykly häsiýetini üpjünetdi. Zihinli kino rejissörleri, dramaturgları, operatorları, artistleri ýyla çykarmak, hemime Aşgabat şäheriniň gözelligini, ýurdumyň garaşçylyk ýylyna ýeten üstünliklerini çeper beýan etmek, şeýle çoň many mazmunly filmler döretmek maksadydan Türkmenistanyň şany garaşçylygynyň 30 ýylynyň, şeýle Aşgabat şäheriniň 140 ýylyna başlap, Oğuzhan adyna Türkmen film birleşiginiň yglan eden Aşgabat Baharatly Gysga urumly çeper filmleriň kino festiwalyny ýeňji bolanlary Aşgabat kino teatryna syýlalary uçurmak dawraty boldy. Bu kino festiwaly ýurdumyň şäherine kerekli diýen dörjülük toplary gatnaşlary. Kino festiwaly gatnaşjylary festiwalyň baş baýragy, Eminler toplarynyň baýragy, iň gowy rejissor, iň gowy ssenari eseri, iň gowy operatoryň işi, iň gowy şekil döreden erkek keşfi, iň gowy şekil döreden zinan keşfi. Tomoşaçylar tarapyndan saýlanan film kemem höwüslendiriji baýraklar bilen syýlanýar. Aşgabat Bahar Kino Festiwalynyň geçirilmegi kino sanatyny ösdürmekde, kämilleşdirmekde ajaýyp ýollar. Kino sanatynyň wekilleriniň özara duşup, pikir, tejribe alşmaklary, birek-birekden öwrenmekleri, kino sanatyndaky zihinleri bir supranyň başyna jemlenmekdir. Kino festiwalyna gatnaşjylary şuň ýaly ajaýyp mümkinçiliklerden hormatly prezident we alkyşlaryny beýan etdiler. Aşgabatyň açylyk sport toplumyny paýtagtymyzda Aşgabat şäheriniň döredilmeginiň şanly 140 km münasibetli ýazgy atşapşyklar geçirildi. Bayramçylyk münasibetli guralan atşapşyklarynyň köpegi şonday dawralara wesenmegi ýurdumyzda açylyk sportunyň ösdürilmegi bilen bir hatarda oňa döwlet derejesinde ähmiýet berilýändiginiň nowatdaky subutnamasyny uruly. Açylyk sport toplumynyň çäklerine ýurdumyzda giňden belginilýän paýtatymyz Aşgabat şäheriniň döredilmeginiň şanyny 140 ýyllyk münasibetli guralan medeni köpçülikleriň şäherleriň dawarasy belent boldy. Dawaranyň dowamyna dörli şäherler geçirilip, olar bayramçylyk münasibetli geçirilen medeni şäherlerini goşdy. Olarda halkymyň asarlaryň dowamyna döreden milli gymmatlyklary, zekini zergärleriň hemde eli hünärli dinanlaryň döreden önümler görkezildi. Munyň özi şöhratly pederlerimiziň asarlaryň dowamyna döreden milli gymmatlyklarynyň, döwürleriň hemde nesilleriň arawarlygyny öwürlip, olaryň döwrewap derejede kämilleşdirilýänini we münasip dowam etdirilýänini alamatlanýar. Bu ýerde sportyň durly görnüşleri boýunça guralan bäsleşiklerdir görkezme çykyşlary, dawra öz boşly öwüşgän çaýdy. Dawranyň geçýän ýerine ýurdumynyň medeniýet we sunugat usatlarynyň aýdym sağla çykyşlaryna da giň gerim berildi. Olarda hormatly prezidentimiň amala aşyrýan tutumly işleriniň, ak şeherimiz Aşgabatyň berqarar döwletimiň bagtyarlyk döwrüniň türkmen medeniýetiniň wasfy belentden ýetirli. Ýerine ýetirilen aýdymlardyr saatlar bu ýere gelenlerde ýakynly duýgular döretdi. Dörli meden şäherlerden soňra Aşgabat şäheriniň döredilmeginiň şany 140 ýyllyk bayram münasibetli atşapşyklar geçirildi. Bayramçylyk atşapşygyny 3-4 we ul ýaşar bedewler 1400, 1600, 1800 hemde 2000 metr aralyklara goşuldylar. Birinji apşykda Türkmenistanyň prezidentiniň ahaltek açylyk toplumuna degişli Berkeli atly garat birinji geldi. 11400 metr aralyga görkezden wagty 1 minut 36,13 sekunda dem boldy. Çekilişli bolan ikinji apşykda da bedewler özleriniň ýynnamlyklaryny görkezdiler. Onu Türkmenistanyň baş prokuraturasyna degişli Baqatly Melati 1 minut 35,19 sekund wagt görkezip pellehanadan birinji geçdi. Saýlama 3 ýaşar bedewler üçünji çapşykda 1600 metr aralyk boýunça güýç dinardylar. Onu Türkmenistanyň prezidentiniň ahaltek açylyk toplumuna degişli Gumda gatly doraty pellehana birinji gelip bellenen aralyga 1 minut 50,15 sekund wagt netije görkezdi. Bayramçylyk münasibetli geçirilen atşapşygynyň 4-nji çapşygyna 1800 metr aralyga Türkmenistanyň milli howpsuzlyk ministrliginiň Bagava adatly garaty birinji geldi. Oň bu aralyga görkezden wagty 2 minut 04,12 sekunda deň boldy. 1800 metr aralyga guralan bayramçylyk atşapşygynyň 5-nji çapşygyna Türkmenistanyň prezidentiniň ahaltek açylyk toplumuna degişli Gowada gatly doraty bellenen aralyga 2 minut 05,16 sekunda geçme başardy. Taparyň 6-njy çapşygyna da bedewler ýynnamlyklarynyň öňe saýlandylar. Onda Türkmenistanyň adalet ministrliginiň sırdaşy matly gyraty 2 minut 12,18 sekund wagtda ýeňiş gazandy.
Ören gadakly we çekileşik geçen jemleji idin şapşykda bellenen 2000 metr aralyga 2 minut 19,7 sekund wagt görkezden Türkmenistanyň prezidentiniň ahaltekaçylyk toplumuna değişli Bedirgen atly Akyal Merati birinji gelmek başardy. Ine tiýinleşiňiz ýaly mehriban illeşler olar deňeçerrek aýa gurup barýarlar. Ine diýsen çekeleşikli dartgynly pursatlar gelete bilen Bedirgen öz arasynda şeýle pursatlary dowam etdir toňkyrymdan dogry ýol ýalar. Ine de atlar taýlymdan taýlanyp toňky 400 metrlik mendilim kültürine ugradylar. Çapy ýodasy boldy barha gyzýa. Ine gelete bilen Bedirgen inäni Bedirgen az kim ýoňokdyrlýa. Bedirgen Akyal Millet Bahreýnde kaklysyň netli Bedirgen gelýär. Oňa boldy usta çapyar. Begen Smrat Agmrat erkedi barha ýoňokdyrlyk gelýär. Elbette toýşma erkeğin Bedirgenden tamaty olyp, ol tamany ödemegde başarýar. Berekella Bedirgen, berekella, berekella. Gözüňiz aýdyn kahraman arkadaşymyz. Ine siziň ajaýyp nurany Akyal Melatyňyz Bedirgen bugunky toý gününiň jemleji çapşygyny ýene-de size toý şatlygyny getirip benziňizi goşalandyrýar. Goý şeýle şatly pursatlaryň köwür köp bolsun. Mehriban prezidentimiz. Şeýlekde paýtatymyz Aşgabatyň esaslanylmanyň şany 140 ýyllyk bayram münasibetli geçirilen açapşyklarynyň hemmesi ören çekileşlik hemde gyzykly boldy. Olarda ýeňiş gazanan bedewlere serpaýlar ýapyldy. Çapyk tuwallary bolsa, degişli baýraklar dawaraly ýagdaýda goşarly. Munyň özi biziň ýurdumyzda atçylyk sportuna ulugdyklanma bildirýäniň, oňmuşdoklarynyň iýdigdäl artýanyň hemde milli atşynasyk ýolagolarynyň kämil derejede dowam edýäniň aýdyn tutdanatlar. Hormatly illeşler, häzir wagtda gepleşigimizde hepden dowamyna garaşylýan howa barada, ýurdumyzyň gidrometeorologiýa barada kullu tarapyndan taýýarlanan maglumaty siziň dikkatiňize ýetirýäs. Salam alyk illeşler. Hormatly illeşler, bilşiňiz ýaly türkmenleriň milli ýyly sene namasynyň ülker döwri dowam edýär. Mehriban adamlar, geliňil bolsa maý aýynyň 24-inden maý aýynyň 30-na çenni hepden dowamynda ýurdumyň welaýetlerine hemde paýtatymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanış bolalım. Yani gelecek hepden ikinci yarımını yurdumluk çayını Demiraz Gunatar'dan hava akımının aralaşma neticesinde havanın gece temperaturalarının azken petelmegine garaşylýar. Az daqiqi. Yurdumuzun Balkan welaýatyna azken murutly hepden başyna we ikinji yarımyny üýtkap duran murutly hawa bolup Demiraz Gunatar'dan günogara ornetke diýen tezlik sekundda 8-13-den 12-17 metr etýän şymal oňsmygyny hemde hawanyň temperaturasynyň gecelerine 17-20 gradusyn 25 gradus çen mayıl, gündüzlerine 33-38 gradus ıssy, welaýatyň kenary etraplaryna 30-35 gradus mayıl bolmagyna garaşylýar. Diýarnyň ahal welaýatyna azken murutly, kepden başyna we ikinji yarymyny üýtkap duran murutly hawa bolup, Demiraz Gunatar'dan günorta ugara ornetke diýen tezlik sekundda 7-12-den 10-15 metr etýän şymal oňsmygyny hemde hawanyň temperaturasynyň gecelerine 17-20 gradusyn 26 gradus çen mayıl, gündüzlerine 30-35 gradus maylan 39 gradus çenni ıssy bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyzyň mar welaýatyna azken murutly, hepden ahyryny üýtkap duran murutly hawa bolup, Demiraz Gunatar'dan günorta ugara ornetke diýen tezlik sekundda 6-17-den 10-15 metr etýän şymal oňsmygyny hemde hawanyň temperaturasynyň gecelerine 16-20 gradusyn 25 gradus çenni mayıl, gündüzlerine 32-37 gradusyn 39 gradus çenni ıssy bolmagyna garaşylýar. Diýarymyň Lewap welaýatyna azken murutly, hepden ahyryny üýtkap duran murutly hawa bolup, Demiraz Gunatar'dan günorta ugara ornetke diýen tezlik sekundda 7-12-den 17-16 metr etýän şymal oňsmygyny hemde hawanyň temperaturasynyň gecelerine 15-20 gradusyn 26 gradus çenni mayıl, gündüzlerine 32-37 gradusyn 39 gradus çenni ıssy bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyzda Daşgat welaýatyna azken murutly, hepden ortasyna üýtkap duran murutly hawa bolup, Demiraz Gunatar'dan günorta ugara ornetke diýen tezlik sekundda 7-12-den 10-15 metr etýän şymal oňsmygyny hemde hawanyň temperaturasynyň gecelerine 15-20 gradusyn 24 gradus çenni mayıl, gündüzlerine 30-35 gradus maylan 38 gradus çenni ıssy bolmagyna garaşylýar. Paýtagtymyz Aşgabatda azken murutly, hepden başyna we ikinji yarymyny üýtkap duran murutly hawa bolup, Demiraz Gunatar'dan günorta ugara ornetke diýen tezlik sekundda 8-10-dan 10-12 metr etýän şymal oňsmygyny hemde hawanyň temperaturasynyň gecelerine 19-20 gradusyn
25 gradus ölçenli mayıl, gündüz orna 34-36 gradus mayıl, 39 gradus ölçenli ısı bolmana garaşylýar. Hormatly ilaçlar, ýurdum boýunça may aýynyň 24-nä magnit gaýdasynyň durmuk ýagdaýda bolmana garaşylýar. Mähriban adamlar, siz may aýynyň 24-den may aýynyň 30-na çenni hepden dowamında ýurdumyzyň welaýatlaryna hemde paýtagtymyzda bolmana garaşylýan howa maglumaty bilen tanyş boluňuz. Edil watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümini tozan bölejikleriniň maçarynyň qadadan 7 götürüm artmagy bilen baglanşykly howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňaýsy täsirleriniň öňüni almak üçin agyz borun örtüklerini ulanmagy, şeýlehem ýaz pasyny howanyň derejesiniň üýtgeýänligi nazar alyp, pasla ora geyinmegi maslahat berýär. Mähriban ilaçlar, bu düzgünler berjaý etseňiz, ýylyň islenlik pasyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şunun watan habarlary repleşýäňiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtýarlyk döwründe aty watan turkmensan, ähli babatlarda ötüşleri ösenýär. Ähli ötüşleriň ödenine bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolun, edil ilaçlar.